Hemmäňiz halkyň bir yetmezi bolsa ýetirmeli, bitmezi bolsa bitirmeli. Şu 25-nji awgust güni aýaklanın diýdik. Näme üçin şu deputatlar hiç ses çıkarmadı? O Türkmenistanyň oglany däme kemine. Häzir Türkmenistan gurup otyr, näme üçin gurup otyr? Bir özünemi. Ol instituty, näçe universiteti gutaran oglan. Akıllı yerinde şu an Amerika gitse el üstünde saklaýarlar onu. Daşary ýurtlara gitse. Yok hiçsine de gitmedi. Häzirden Türkmenistany guraly halkyň erkinligi üçin diýip görüşen oglany şey ogurlap äkitdiňiz-a. Size adam ogurlamany ine häzir Türkmenistanda size öýle bir görkezersiz. Ýani hiç zat görmediňiz indi görersiňiz. Siz şu orsa tutun, sırtınızda ýan orsa, an ors sizi gutarsyň da halkyň elinden. Aklınız bolsa deputatlar halkyň tarapyna geçin.